Ak mermerli Aşgabat'ın keşfinde bayramçılık ruhu duyulýar. Şäher köçeleri we meýdançalary özüniň älim goşar ýuguşgulary bilen şäher ilatynyň, onuň mihmanlarynyň bayramçılık ruhuny belende göterýär. Aýratynam bazarlarda haritlaň türlü görnüşli önümli bolçulugynyň öpçün edilmegi, adam hakyna galadanyň ruwaçlyklary beklenýändiginiň nowatdaky beýanydyr. Paýtagtymyzyň alyjylary we satyjylary üçin ýokary şertleri özüne jemleýän bazarlaryna daýhan ihlasy bilen türkmen topragyny ösürilip ýetişdirilýän meýwe önümleri, iri ýemişler bilen bir hatarda gaýtadan işleýän önümçilik toplumlarynyň ýokary hilli we ekologiýa taýdan arasy önümleri ilat hödürlenýär. Şol ruwatyň özüne täze we bedek terişdeleriniň köpdürlügi bazarlarda önüm ölçüleriniň berkidilýän görkezýär. İlaty ödürlenýän önümleň ekologiýa taýdan arasylygy, ýokary hililigi we tagamlylygy, ýurdumyzda owa gyjylyk toplumynyň ähli düzümleriniň işiniň kämilleşdirilendigini, daýhanlar we önüm öndürçiler üçin döwlet tarapyndan ähli zerur şertleň döredilýän görkezýär. Soňky ýyllarda gahrman arkadagymyzyň başyna başlan giň göçerli özgertmeleriniň, arkadagy gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzyň dürli günjeklerine iri ýemişli baglyň ekilýän meýdanlary artdyrylýar. Ekrançylyň ähli urlary boýunça ösdürilmegi ugrunda edilýän tagallar özüniň oňy netijesini berýär. Munyň şeýledigine Aşgabat şäheriniň köp urly bazarlarynyň bolçulugyny görmek bolýar. Şeýle hem bazarlarda ilata dürli görnüşli önümleri, haritleri bökdönçli ýetirmek bilen bir hatarda feodal medeniýetiniň ýokarlanmagyna möhüm ähmiýet berilýändigini bellemek ýakymly. Munyň özi feodal dolanşygyna häzirki zaman usullarynyň ornaşdyrylmagyna, hyzmatlaryň täze görnüşleriniň ýoly goýulmagyna hassa äşgär bolýar. Bazarlaryň önüm bolçulugyny halkymyzyň bereketli saçaklarynyň baş bedigini öpçün etmek bilen bir hatarda ila tarapyndan eslägirilýän önümden öpçünçiliginiň gowlandyrylmagynyň baş şertini emele getirýär. Şu günleri bayramçylyk söwdalarynyň gurulýan ýerlerinde bazarlarda önümlen we haritlaň öpçünçiligi ýokary derejede saklanýar. Munyň özi hormatly prezidentimiziň döwlet adam çündürdiýän atylly şygary baş ýörülgi edilýän durmuş ogurly siýasatiniň ruwaçlyklary beklenýändiginiň nowatdaky suwtnamadyr. Bazarlarda türkmen topragynyň bereketiniň nyşany bolan çörekliň köp görnüşleri ilat ödürlenýär. Munyň özi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň ekrançylyk meýdanlaryna aýratynam ak ekinleň ösürilip ýetişdirilmegine häzirki zamanyň ösen tejribesiniň milli daýhançylyk däpleri bilen utgaşdyrylýandygynyň aýdyň beýanydyr. Täze ýylyň şatlyk şowkuny bilen garşylanylýan pursatlaryna balyklaryň dürli görnüşleriniň söwdasyny guraýan bölümlerde ýurdumyzyň derýalaryna, suw howdanlaryna bar bolan balyklaryň dürli görnüşleri ilat ödürlenýär. Halkymyzyň ösen islegini kanagatlandyrmak ugrunda gaýbanlandyrylan giň göçerli işleň oňy netije berýändigini aňladýan bu görnüşleri bagtyar zamananyň ösüşiniň aýdyň netijesidir. Köp urly bazarlarda et we et önümleriniň ören köp görnüşleri ilat ödürlenmegi, ýurdumyzda mallarçylygyň ösdürilmegine, pudoň işine häzirki zamanyň täzeçil usullarynyň, dünýäň öňde barça tejribeleriniň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Feodal merkezlerine we bazarlarda çykarylýan et we et önümleriniň hil wabatda ýokary görkezçilere eýedigini bellemek gerek. Ýeri gelen aýtsak ýurdumyzda gaýtadan işleýän senagatyň işine zerur üns berilýär. Şunda et we et önümlerini gaýtadan işleýän düzümden iş öndürçilikleri häzirki döwrüň talabyna dogry laýyk gelýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda şöhla dönümleriniň öndürilişi, olaň görnüşleri ýygydarlartyrylýar. Munyň özi önüme öndürgen we gaýtadan işleýän senagatyň önümçilik kuwatlyklarynyň taýlaşykly ýoly goýulandygynyň suwtnamadyr. Täze ýyl bayramynyň ýakynlaşyp gelýän pursatlarynda feodal merkezlerinde sowgatlyk önümleri möhüm orun eşli bolup durýar. Şunda sowgatlyk önümlen görnüşlerini olaň gaplanyş aýratynlyklaryna zerur üns berilýär. Munyň özi önümlen feodal nyşanlarynyň ýokary halkary ülgülerine laýyk gelýändiginiň aýdyň beýanydyr. Umuman täze ýyl bayramçylygy münasibetli guralan feodallar halkymyzyň göwnünden turap, olar häzirki zamanyň talaplaryna dogry laýyk gelýär.